Emma üçülenji gürrüň. Ulukan mesele gürrüň bide. Hediýe edmek we mähebbet etmek gürrüňi. Zenanasynyň adyna maşyn etjek, ýa öý etjek, ýa ýer berjek, ýa tükan berjek. Eý jemagatlar ak hakyl aýdaýyn. Şu hakyly tamam umuman erkek we aýal doganlara aýdýaryn. Şo maşyn, şo dükan, şo ýer, şo ýurt, şo maly şoň adyna bir wagt et, ertir gahar edakany zindigiňden çykyp gidip şo zady alyp gitse ýykylyp oturmajak bolsaň. Gaýta aýdaýyn. Şo ýer, şo öý, şo tükan, şo ekerançylyk, şol ulukan mülki şoň adyna et. Oňa ogryn çäçikden indi adyna boldy-da indi. Oň bir ýalandan bahana bilen urşup git akana, seň malyňda sypyryp alyp gidip-de ýerde oturtmajak bolsa et. Ki birniçe adamlar pahyrla gowy gören bolup şeýtdiler, o-da mülki alyp gitdi, oňam ýöne ýeriň üstünde, boşja ýeriň, kilimsiz ýeriň üstünde oturadylar pahyrla. Palan boýdaşym şeýle bolupdyr, palany doganyma şeýle zat beripdir, palany palan zada şeýle zat beripdir, sen meni gowy görmeýäňmi, sen baýat maňa bermeli bir zat, wezipäň-ä däl. Hudaý-a emretmändir. Mähebbet, mähebbet mes'uliýet mukdaryňça etseň iki dünýe ýüzüň akdyr. Mes'uliýet mukdary näme? Kyýamat ýakaň tutuljak mukdar ýagşylyk et, hem är hem heleý, iki dünýesi abatdyr. Kän zenana erkekli bu gürrüň eşitse kyn görerle. Emme hak gürrüň, saf we sadyk gürrüň, dupby dogruja gürrüň, zindigileri dogrulaýan gürrüňde. Bu mahal kyn görýänlere-de bolsa, indiki önüwesellere menden ýadygärlik hakyl bolsun. Din üçin, iman üçin, şu musulmanlara ýüregimiz ýanmadan çürimde bolsa, men açyk aýdýan, şu uly milletiň içinde älem-jahana eşitdirene-de Hudaý jenneti firdöws bersin. Beriş, her näme berseň ber. Şony alyp gidende, eý, beýder diýmeýärdim diýip, çöke düşüp oturmajak bolsaň ber. Ýagny, sadaja aýdaýyn, Şu liwany ber, şuny ertir alyp gider diýip-le pikirinde boldy. Şonuň gitýä elimden diýde ber-de. We gideni bilen muşkil ýok ki diýip ber. Soňam ýüregiň ýanyp çykda kilimsiz ýerde oturmaly bolama. Muny aýdaýyn, şon ak hakyl bolsun, din gürrüň bolsun, açyk bolsun, ýüz gören jennet görmez gürrüň bolsun. Şunda-da gowy jetdi bilaga. Aýdamdan soňram hawa dogry aýdýaň ahunjan diýersiň. Az zat berip, az zat berip teşekkuryny alyp bilmediňmi? Az zat berip teşekkuryny Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun şondan eşitmediňmi? Az zatdan eşitmedik bolsaň, ýeriň ýüzüniň şo durşuny berseň-de eşitmersiň. Şu hakyly menden Allaga. Gaýta aýdaýyn, doganjygym, bir käsäni bereňde saňa ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn, gadyryň ýokdur diýmedimi? Şuny altyndan et-de ber, ony ýene aýtmar-da. Memnun, teşekkür diýakana, iki daga soňram öňküdir. Iki daga soňram öňküdir. Şaýatda iki daga-da ýetmesin. Şaýatda içiň ýakyp wezifäň diýsin. Wezife däl ki bi. Çe är tarapdan, çe heleý tarapdan. Çe är tarapdan, çe heleý tarapdan. Çe är tarapdan, çe heleý tarapdan. Mes'uliýet mukdar, ýakaň tutuljak mukdar ýagşylyk et. Bolar şo. Edafa ýagşylyk etjek diýip ýörme. Öý bize sogap gerek. Şu gowy wezifäni ýerine ýetir, şo bolar şo ikimize sogap. Edafa sogap etjek diýip ondan-da bir kefeşdemizi ýüregimizi ýanakana gyşaryp oturjak bolsak, oňa kän sogap etmek diýilmer. Ol-a intizaryň üstünden edilýän zat. Men beter içine girmäýin ki hemme kişiň müdiriýeti, ahlagy, hakly çatman durmasyn. Uly milletiň hakly çatar mukdarça hyzmatyňyza ýetireýin. Ýaňky gürrüň näme boldy? Az zat bilen ýüzüň ak bolsuny eşitmeseň, kän zat bilen ýüzüň ak bolsun eşitmersiň. Bir azajyk mal berip ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn diýip, gadyrdany eşitmeseň, kän zat bilen-de gadyrdany eşitmersiň. Ozaldan elhamdülillah bi öz tejrübämizdi, ýaňy gün ýaşandan soňram Ah Rasulullah janyň derman sözüni şu barada gördüm. Ýüregim ýöne giňip açylady, keýp boldy Resulullah janyň derman sözi. Näme diýipdir Pygamberimiz? Men lem ýeşkuril kalile, lem ýeşkuril kesira. Rawahul Beýhaki, Beýhaki. Görsem Resulullahyň aýdan sözümişdik. Elhamdülillah. Resulullah jan aýdypdyr. Eý ummatym diýipdir. Şu az zada teşekkür etmeýän käne-de teşekkür etmez diýipdir. Görsem Resulullahyň sözümişdik. Elhamdülillah. Allaha köp şükür. Görsem Resulullaň derman sözümişdik-de. Adam gerek bu hakyllary tutmaga, müdiriýet gerek bulary bellemäge. Giňlik gerek, bir ferhengillik, bir terbiýete gabyl bolmak gerek, şulary jamiede ýörtmäge. Ah ýürek ýanjak ahyr zamanda. Şul aýdýan gürrüňim, eý jemagatlar! Şul aýdýan gürrüňim, Alla ömür berse, Alla nesip etse gadyr gijelerde Hudaý ýadymda salsa aýdaryn kän märekäň içinde. Ýöne şi är-heleýiň arasynda aýtdymda, birine ýagşylyk etseňiz mes'uliýet mykdary diýip, ene-ataňyza-da şeýle-de. Eliňize ilen zady ene-dädeňize bermäň. Ahunlar aýdýar, ene-ataňyza ýagşylyk ediň diýip. Ahunlar aýdanok, Kuran aýdýar. Mes'uliýet mykdaryň ýagşylyk et. Hemme eliňe ilen zady dädeňe eneňe berme. Şu aýdýanym mesjitde aýdyp otyryn gadryny bil. Hakyldyr, utdurmarsyň. Eneň ataňa gerek bolsa ber, gerek mykdar ber. Nagadyr oglanlar bar, Tehranda hamana işläpdirle. Ýedi ýyl, sekiz ýyl işläpdirle. Ene atasyna-da işlänjesini iberipdir. Indi gelýär men toý etjek diýýär, ene atasy aýtýar, hiç zat pul ýok, ýoýuldy diýýär. Zalym-da şu ene ata. Zalym şu ene-ata, belli dälmi näme şerigat muňa zalym diýjegi. Ene oglunyň hakyny saklap goýmagy. Hiç zat ýok diýýär, ýanyp aglap otyr. Ýa meselen, ogul bir ömür işläpdir, hemmesini dädesine beripdir. Öýde dädesiniň adyny etipdir. Eneler merhum bolupdyr. Däde başga zenana alypdyr. Hemme zady zenanasynyň adyny edipdir. Bir ömür işlän oglan ýerde oturyp aglap otyr indi. Zalym dälmi şo däde? Näme diýjek şo dädä agyrypda? Ahunjallar, ahunjallar diýer, din näme diýer şo adama? Zalym däde diýer-de, belli dälmi näme? Bir ömür ogul işläpdir, dädesine öý äberipdir, ýurt äberipdir. Indi özi-de şo dädem meniň bile ýaşaryn diýer-de. Hamana mysal-la, ene dünýeden geçýär, başga heleý gelýär, onda hemme zadyny şo heleýe berýär, ogul, zenana, gelin hemmesi aglaşyp otyr-da. Hiç kim menden-de zat gelenok. Get, ýok bol diýip goýberýär. Zalym daş. Ondan çirim indi könüp ösýärler, ýaş oglanlar. Ala kadri mes'uliýet beriň, utdurmarsyňyz, zerer-de çekmersiňiz, kyýamatda ýüzüňiz ak bolar. Bu dünýede-de çöke düşüp oturmarsyňyz, kyýamatda ýüzüňiz ak bolar. Gerek mukdarça beriberiň. Gerek mukdarça beriň. Ene-ataň hakynda-da şeýle, ogul-gyzyň hakynda-da şeýle. Bir oglum gowy görýän diýip kärräk etjek bolup, bir gelnim gowy görýän diýip kärräk etjek bolup, doganlaň hakynda-da şeýle. Mes'uliýet mukdar ýagşylyk et, edafa ýagşylyk etjek bolma. Indi ol dosa edafa ýagşylyk etjek bolup, ýa daşarda birine zamyn bolan bolup, ýa edafarak malyny ygtyýaryna goýmak dagy düýp hakyldan daşdyr. O gürrüň ýöne meň mowzugym däl. Bu mahal Hanabadaň gürrüňi, är-heleýiň gürrüňi uzaga gitdirmäýin. Ine, alel musi'i kaderuhu alel muqtiri kaderuhu. Kuran aýdýar. Är-heleý halyna görä ýagşylyk etmeli biri-birine. Meselen, adamsy aýdýar-da, zenanasyna men diýen şijire malym bar, şijire mülküm bar, şijire bergim bar. Sen şi egin-baş bilen razy bol. Onda zenany aýtsa, ýok, onda-da halk alypdyr, men halkça Halk alypdyr, men-de aljak, utanýan diýip gyssaga salsa, indi zenana zalym bolýar. Halyny aýdyp otyr, tamam boldy-da. Emma halyny aýdypdyr, maly-mülki bar. Onda-da gerek mukdarynda äbermese, biz erkek zalym. Israf hatda barjak bolsa-da aýtmaly, bi mundan beýläk israf bolýar, munda men başarmaýan diýmeli. O men muň juz'iýatyna girmäýin. Indi bir är-heleý bi gadre mes'uliýet mukdar bermeli diýdik-da, kyýamat ýakaň tutuljak. Indi bir är-heleý yhtylaf bolýar, dawa bolýar. Bi diýýär seň wezifäň diýýär. Erkek-de aýtýar meň wezifäm däl diýýär bir meselede. Ony şo wagt ulamalara maslahatlaşsyn. Kuran, sünnet, din maňa näme diýýär? Hak kimiňki diýsin, şo wagt haýsy biri hak bolsa, Şoňa mutyg bolsunlar. Bir üç boldy. Dördülenji. Eý hajy dädeler! Eý jawan oglanlar! Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüňlerdir gadryny biliň. Kän, tagryban sekiz ýylyň içinde ýanyp, titräp, guryp, kellesi sandyrap duran, kellesi sandyrap duran zenanalyň, erkekleň, gelinleň, gyzlaň, oglanlaň gürrüňlerini eşdip-de, şerigata kökläp saňa aýdylyp durulan hakyldyr. Gadryn bil. Şerigata kökläp aýdyrylyp duran hakyldyr, gadryn bil, dünýäni aýlaw-dolaw edipdi bu hakyllar tapyp bilmersiň, ýene gadryn bil. Dördülenji gürrüň gamy-gussäni-de mes'uliýet mukdaryň iý. Heý zenanaň mydam ýanyňda aglap dur. Heý mydam aglap dur. Gör, zulm edipdirsiňmi? Ýok, zulm etmändirsiň. Gör, kyýamatlyk şoňa ezýet beripsiňmi, ýo etmänsiň. Ýüregiň jaýlaşmaýar, mydam aglap dur. Ahundan sora, men-ä şi işi etdim, onda-da mydam aglap du diý. Onda ýo seň wezipäň-ä dä diýse, oň aglap duranlaryna sen-de gapdandan ýüregiň ýanyp-da, özüň ýakyp-da, özüň gowurdama. Ine şuňa diýýärler, mes'uliýet mukdaryňça gossa iýmek-de. Hamuntor erkegiň barasynda. Erkek gyssaýar zenanasyn bir işe, zenanasy-da meň wezipem dä diýýär. Wezipesi dä bolsa. Erkek ýanýar, gargyş edýär, seň ybadatyň kabul dä diýýär, şony diýenini etdirjek bolýar. Şo zenana, şo gelin pikir etsin, wezipesi-maý şeý, Hudaý ýanynda wezipesi däl, kyýamatda ýakasy tutuljak däl. Hamana meň aýal doganymy gözle diýýär-de. Bir erkek zenanasyny gyssaýar, meň aýal doganymyň naharyny bişir diýýär. Zenanaň wezipesi däl ki o. O muňa heý zulum et diýýär. Seň diýýär ybadatyň kabul däl diýýär. Sen äriň diýenini etmediň diýýär. Äriň diýenini etmeli. Näinki başga kişiň ol nowçesi bolmaly ýa hyzmatkary bolmaly. Heý sen meň aýal doganymy gözlemeýäň. Wezipe däl ki ol inşallah işdä geler gürrüňi. Beherhal, zenanaň wezipesi dä zady erkek zor edýä, oňam zenana-da aglap du, erkek aglap du sen meň diýenimi etmeýäň diýip. Şo zenana aýtýan, şo gelleje, şo gelne aýtýan, beter ýüregiňi agyrdyp ýörme, ärim narahat diýip. Näme diýip, şon bija narahat. Sen kyýamat mes'uliýetiň ýok zada narahat bolup dur-da. Indi şu gürrüň jembendi edeýin, kyýamat mes'uliýetiň ba zada ýüregiň ýansyn, Sogap bolar. Ýüregiň ýanyp jan berseň-de kyýamat derejäň bolar, şehit bolarsyň. Kyýamat mes'uliýetiň ýok zada, aý meň aýal doganym mydam aglap du, meň zenanam aglap du, meň ärim mydam narahat, bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn, tebigaty şeýlemişdik. Oňa ýüregiňi agyrdyp gapdaldan ýykylyp ýörme. Mes'uliýetiň mukdar narahat bol. Belkem bu gürrüňler hakyl bolup birniçelere girsin, tä bija narahatçylyklar bolmasyn. Bija nahak efsurdy bolup ýykylyp ýatan adamlar bolmasyn. Bija nahak efsurdy bolup ýykylyp ýatan adamlar, zenanlar bolmasyn. Bäşilenji gürrüň. Är-heleýiň arasynda zulum bolýan gürrüňler we zulum bolmaly däl gürrüňler. Gelin mydam narahat-da öýde. Näme diýip, Meň ärim meň doganlarym bilen bile oturyşyp gülüşmeýär diýýär. Är aýdýar, meň diýýär, türkmen aýtmyşyn, jynym alyşmaýar diýýär. Meň janym alyşmaýar diýýär, näme edeýin diýýär. Gülüşip başarmaýaryn diýýär. Hop, indi zenana näme diýmeli? Ha, bolýar diýmeli, tamam etmeli. On bäş ýyl geçipdir izdiwaçlardan, häzir-de şo narahatçylykda. Sen meň doganlarym bilen oturyşmaýaň diýýär, o-da men başarmaýan diýýär-de. Meger wezipesimi bir äriň şola bilen oturyşyp gülüşmek. Hemme aýallygolla üýşýämişdik. Üýşdi üýşdi-de, zendigini sakla, Hudaý ýanynda. Şul aýdýan gürrüňimi kafyrlar-da şeý diýýär-de. Kafyrlar şeý diýýär-de. Kafyrlar şeý diýýär-de. Är-heleýiň arasyny düzgün et äwwel diýýär. O, başga zendigiň içindäkileri düzgün etjek bolma diýýär. Bi din musulmançylyk näme? Ýa eýni şu gürrüň erkek aýtýada. Sen meň dädem menen, nänem menen, doganlam menen gowy görüşmeli diýýä. Baham oturyşmaly diýýä. Ýok wezipe etmeli däl, zor etmeli däl. Är bilen gowy bolmaly, är bilen gülüşmeli tamam boldy. Sen meň nänem menen gowy bolmaly, dädem menen gowy bolmaly, doganlam menen gowy bolmaly. Ýok bu bolmady, zalym bolar. Ýa bu bolmady, zalym bolar. Hamana salam ber diýýär, salam-da bermeýär-de. O öz öz günäsi, öz salam bermeýänligi, öz şahsyýet, öz kiçikligi. Türkmen milleti şu barada zäfi barda. Zäfi ýerde men açyk aýdaýyn, elhamdülillah biz de içinde gezip bäs. Türkmen millet şu barada ejizligi bar. Çon türkmen elhamdülillah bahamrak, agzybirräk, üýşmeligiräk, mähebbetliräk etjek bolýar da. Gowy zat kibi, gördüň bolmaýar, indi gaňyryp durmaly-da. Hä, görseň boljak gämişdik. Şu öz başynda bolup duranyny gowy diýmeli. Wezipe däl. Äri tarapdan-da şeýle, erkek tarapdan-da şeýle. Biri-biri bilen gowy bolmak wezipe, neýinki başga kişi bilen. Altylanjy gürrüň, deslapda aýdylmaly gürrüň, nikadan önçäk tabşyryşmaly gürrüň, Hususan bir-de türkmeniň zäfi hili. Türkmeniň, türkmen milletiniň zäfi bar şu barada. Ejizligi bar. O-da näme, är-heleýiň arasynda Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsunlyk ýa ýok, ýa ýoga meňzeşdir. Teşekkür edilmeýär-de. Hala sowatlylaň arasynda, hala bisowatlylaň arasynda hiç parhy ýok-da. Tähsilkerde we tähsillekerde parh edenak bu barada. Teşekkür edilmeýär-de är-heleýiň arasynda. Teşekkür etmek-de wezipede. Hatda bir topar ýerlerde bir gelin bir ömür gaýynenesini saklap be, bir ömür gaýynenesini saklap be, wezipesi däl ki, onda-da gaýynenesini saklap be. Oňam şu gaýyneneň gyzlary gelse, gelnini onda-da täbilarynda gyzlary bilen oturyşyp gülüşýär-de. Gelniniň ýanynda-da mydam meri syraýýar-da. Zalym, tüýs zalym daş. Gelniniň ýanynda mydam meri syraýýar. Gyzlary-da gelse şolar bilen gülüşip otyda. Gyzlary-da bir gezek gelip Allah kuwwat berip kömekleşip şoňa daşyndan aýlanşanaka. Aýda ýylda bir gelse aý nänejan diýen bolup daşyny alýala başga wagtda inlänakda. Bir gelin pahyr gije gündiz daşyndan aýlanyp oty ne ärden dogry teşekkür ne eneden ne bir zatdan ne beýleki eltilerinden. Şo körpe pahyr ýa şoňa meňzeş bir dogan zenanasy bilen saklap dur. Başga doganlarda bilmänşik bolýa, başga aýal doganlarda bilmänşik bolýa. Teşekkür edilmeýär. Günäkär-da hemmeleri. Hemmeler zalym-da. Kyýamat mes'uliýetleri her bir agyr bolar. O gelin-de inşallah Eýýup pygambaryň derejesini tapyp jennete girer. Bir ömür hytmat edip otyda. Bir ömür hytmat edip, şo hytmat etýäni aýtýan-ha. O bir towar geldi, zat bilen işi ýok, bir zat ýok. O gürrüň däl. Gürrüň nämäň üstünde? Kenara terse gitmeli däl. Gürrüň şuň üstünde hyzmat etýän adamlaryň gürrüňi. Hyzmat edýän gelinleň gürrüňi. Teşekkür edilen. Hatda är näme diýýär? Hyzmat etseň-ä et diýýär. Hyzmat etmejek bolsaň zendigimden çyk diýýär. Zalym-da. Beý diýmeli däl ki, Men enemi saklajak bolsaň-a otur diýýär. Enemi saklamajak bolsaň çykyp diýýär. Şu diýýär meň günüm diýýär. Ýo beý diýmeli däl. Sen me enemi saklaýaň, Hudaý saň iki dünýäň abat etsin diýmeli. Inşallah seni-de bu dünýede saklaýan bolar, gabryň-da nurly bolar, kyýamatyň-da nurly bolar. Muny gowja edip çyk aýtmalyda. Bu beýleki aýallogolla tarapdan hökman teşekkür etmeli. Beýleki gelinler tarapdan. Nagadar ýerlerde bar gelin öz meriz ýüwürjilerini gaýynagalaryny saklap be. Birje gezek şu gelniň özi meriz bolsa şonda eltileri yzaly kef aýtýada. Näme diýýä, meri syrap otyr diýýä, dogry saklamajak bolup hokga edip otyr diýýä. Bir günde gelip saklaşanak özi-de. Zalym-da. Ozal-a teşekküri ýok, awuly kepde ýetirýä. Günäkär bolar. Alladan gorksun. Gara ýere girse, höwre kyýamaty agyr bolar. Ýedilenji, tagryban ahyrky madda. Bir adam dünýeden geçýär, zenanasyna mal ýetýär, äri getir diýýär, erkek doganlary äkitme diýýär. Bismillah. Zenana pahyr arada-da. Äri getir diýýär, erkek doganlar äkitme diýýär. Näme diýip zenanany beýdip arada goýmaly? Resulullah aleýhissalamyň tabşyran zadynyň biri şe, zenanlara zulum etmäň diýip. Indi näme etmeli indi şul adam? Ola doganlary e, e, maly alyp gaýtsa, soňram garry öýe gelse, doganlary täwil almarmyka diýip pahyr uly gaýgysy şol, zenana ola. Kefi kän-de bolsa, Mydam ýalandan aglaýan-da bolsa şo zenana bir musulman şo. Öýe gelse täwil alynsa boljak şo gelin bolup gelenden soňram. Pahyr şo mal alyp gaýtsa, dädesiniň ýerinde oturan doganlar täwil almarmyka diýýä, o taýdan-da äri-de getir diýip otyr. Heý jemagat, näme diýip beýdip arada goýmaly? Şerigat näme aýdýa? Şerigat şuny aýdýar, Äriň haky ýok zenanasyna. bar getir diýmäge, doganlarynyň-da haky ýok, goý ştada diýmäge. Äriň haky ýok, bar git getir şony diýmäge, zor etýä-de. Doganlarynyň-da haky ýok, goý şony diýmäge. Hemmesinden beter-de mal bölýän ahunjan ýaşuly aýtmaly. Dogan öz hakyňdyr diýmeli. Hemmesinde mal bölýän ahunjan aýtmaly. Aljak bolsaň şerigat aýdýan formasyna al. Men öz nazaryma, öz bir şahsy, indi bu taýy meň öz şahsy nazarym. Bir wagt şony özä aljak däl, adamyma bereýinmi ýa doganyma bereýinmi diýýän bolsa, Haýsy biri mätäçräk bolsa, haýsy biriniň zindigisine gerek bolsa şoňa bersin. Tä sogaby bolsun özüniň. Muň zindigisine kömekleşdigi bolsun ýa oň zindigisine kömekleşsin. Ýa ikisine-de gerek, ikisine-de berip bersin. Halanyna şu mahal sen sen eliňde pul bar, öz jübiňde hal aljak malyň iki däne nefer görýäň. Ikisine-de Ol maňa ber, ol maňa ber diýýär. Böl-de ber. Birini hemmesini oňa ber. Oňa zat berme. Ýa o birine ber, parh etmeýär-de. Ýöne meň öz nazaryma, haýsy biri mätäçräk, haýsy biri geregirräk bolsa, şoňa ber. Tä sadakaň bolsun, sogabyň bolsun. Şerigat aýtýan formasyna täbil ber. On ýyl soňram ýene aljak diýmeli-dä bolsun. 30 ýyl soňram, aý men şu hakymy aljak diýmeli-dä bolsun. 50 ýyl soňram, aý şu kakamdan ýeten zady men gaýta aljak diýmeli-dä bolsun. Ozal şerigat aýtýan formasyna hibe diýýärler adyna. Şerigat aýtýan formasyna bermeli we tarap-da şerigat aýtýan formasyna almaly. Gabyz bolmaly, täwil almaly, kämil etmeli, gürrüň tamam bolsun. Bir jowan musulman adamlara-da ymza etdirmeli, goý açyk bolsun. Ine, ne äriň haky bar şony getir diýmäge, ne doganyň haky bar şony goý diýmäge. Zenana öz ygtyýarynada. Ýene bir gowy hakyl aýal doganlardan çürim. Hiç kime-de bermesin, özüne saklasyn, gerek güni bolar. Ýene ahyrkyja gürrüňde deslap aýtdyk. Är-heleýiň arasynda ahlak üýtgemeýär, megeriňki üýtgäýin diýse, şu barada. Är-heleý ikisi-de narahat, biz mydam öýde oňuşmaýas diýýärler. Ýöne ikisi-de narahat, şu taýy gowy. Biz gowy görüşýäs diýýär. Ýöne oňşup-da bilemizak diýýärler. Biz gowy görüşýäs, ýöne oňşup bilmeýäs diýýärler. Oň ýoly näme? Oň ýoly Ýa Nur ýa Allah. Ýa Nur ýa Allah. Ýa Nur ýa Allah. Hudaýa meň zindigim nurany et diýdigi. Şony öýde kän aýtmaly. Gelin-de kän aýtmaly, erkek-de. Hususan äriniň geljek wagtlary ýa erkegiň özi öýe gelýärräk wagty. Ýa Nur ýa Allah. Ýa Nur ýa Allah haýýada giren Esselamu aleýkum diýseň, kaş şuny iki gapdalda etse-de. Hem zenana hem erkek. Hem zindigi dogralýar-da. Ýa Nur ýa Allah bir birde Estagfirullah aýtmaly ikisi-de. Öýe gelýän wagtynda Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah iki. Biri-de ikisi baham gowy adamlaň, salihin adamlaň, hudaýy adamlaň, hokgasyz diniň içinde gezip beren adamlaň haýyr-dogasyny alsyn. Hokgasyz dini adamlaň, mütedeýin adamlaň haýyr-dogasyny alsyn. Çyn mäkäm din adamsydyr diýip, jany ynanýan bolsa, şolaň haýyr-dogasyny alsyn. Jany ynanýan adamlardan haýyr-dogasyny alsyn. Din adamsydyr diýen bolsa her kim bolsun. Oglan şogy bilen şoň haýyr-dogasyny alsyn, beter äser kändir. Beter äser kändir. Beter äser kändir. Biri-de gaza, gaza, iýip-içýän zadyna raýat etmek. Bu iň sadaja bärki ýoly. Ýagny näme? Ýagny endamyny gyzdyryp, endamyny hoş ketýän gazany öýde iýmeli däldir. Endamyňy gyzdyryp, endamyňy gurtýan zatlar bar. Adamyň ukusyny bähem urýar, adamyň ganyny ýakýar, adamyň ganyny garaltýar, bedeniňi gurtýar, adamyň ukusyny bähem urýar. Hoz ýaly, bagyň üstünde akyp bişmedik mowz ýaly, kebap edilýän jiger, bagyr ýaly, hurma kän iýmek ýaly, adamyň sistemini bähem urýar, bedeniň suwuny gurtýar-da. Adamy öz halatyndan çykarýan zatlar. Bulary şol adamlar şo hanabadada mesref etmeli däldir. Bedeniň mertup, bedeniň öl, suw kän içmek ýaly. Suw kän içmek ýaly we bir zat bolsun ki bedeniň suwuny sormasyn. Bedeniň gurtmasyn. Öňküden beter seni behem urmasyn. Bir sadaja gazaň gürrüňinden.